Hani günnüydülüğün işinden bir zedat kalli, oham ikinni vakti geçireyin. Günnüydü işlepten görüyen bir adamlar keyfine nuşabe çuoti, ağzın açık kesip be hamana, ya keyfine zat ilk kesip be. Ey Müslüman kavcette kulağız. Hamana sen bir cavan oğlan aslında acıqıptun ya susaptun. Hon susap tefsiraptun. İşinde ya bağırda sen. Bir nefer görüyen bir zat iptu ya içiptu. Yani men bu zatlara ehemmiyet vermeyen ip içiptudan harekatından belli de. Şıladı şunu yadına sal. Şunu yadından çıkarma. Şunu yadından çıkarma. O da şol adam günür iyi içip duran yanıktır. Aslen lezzet alayanlardır. Yani inşallah şol adam ağlamana iste yöne ağlar. Ağlamana ise şayet saman ise lezzet tapsın ama şu iyiyen kebabından, nuşabasından, doğundan lezzet tapmayanlardır. Ne mi deyip? Sonra şu iyiyen kazasının kaptalına nuru Allah yok, nuru ilahi yok kaptalına. Onun için nahariyende elin inesen şişek taşını, işek bulup eli dodonda ne mi diyen? Bismillah, Bismillah. Allah'ın adını tutuluyor ki Allah'ın nuru dökülsün şunun üstüne. Teşine lezzet gelsin. Ruhani iman lezzeti gelsin. Ama ol yalandan iyi bir çıkıp beda. Şayet sıfal saman iyi lezzet tapsın. Ama o yiyen kazasında lezzet yoktur. Sen koy düşünür yalaytıp vereyim. Hemen ağzın arada da Huday etmesin besebiyle farz aydiyen, misal aydiyen, hamana aydiyen, sen ne barp şon ağzını ökünüp ağzında arada ha. Ay şu nuşabani ya kebap iyiyin ne deyip iyisen şu lehzi ökünürsün, şayet de kussun dem, pes verdi. Ey ne kadar lezzeti yokmuştuk, ne kadar yalanlanmıştık, ey bidirekmiştik deyip. Son aslen o nur yoktu. Hazreti Mevlana name diye, ah vaktim al, Hazreti Mevlana name diye. Qut-i asli beşer nur-i khudast. Qut-i asli beşer nur-i khudast. Asıl insanın kazasının kaptalına Allah'ın nuru gerektir. Qut-i sen khiyal etme nahariyen, çay içiyen, su içiyen, sen keyif edip şon menen enerji alyan kan deyip kaptalına Allah'ın nuru gerektir. Qut-i asli beşer nur-i khudast. Qut-i heyvani merura nasazast. Hazreti Mevlana aydiye. Huday ona cennet-i firdevs ata etsin. Ama heyvan yanak bulup iyip durmak o adama gelişiksizdir deyiptir. Qut-i asliye beşer nuri khudast. Qut-i heyvani merura nasazast. Heyvan yanak iyip durmak o nurun bilmesizlik adama gelişikil değildir diye. Anne, ol ağzını açıp duruyor, keyif edip iyi içiyor, keyif daha olmadan. Laf öz yüreğinin bilyenler ol adam. Bir amana içip du iyip du zift bolup duran şoňa eşittir da içinin damarının içindäki gurrüňi aýt ýa yer. Min yüreğimin eteğindäki damarın gurrüňini aýt du yer. Aslen lezzet almaýar da. Şonuň gazasynda nura Allah ýok. Wagtym az üstünden geçeýin. Geldi ikinni wagt. İkinni wagt adamlar begen şek bolýar. Allah'ın nuru insanlara gaýtadan dökülýär. Muny ýadyňyzdan çykarmaň. Ramazan ayda her lehzede Allah'tan nur dökülýändir. Her lehzelerde Allah'tan nur dökülýändir. Her lehze Allahu nurus semawati vel ard mesalu nurihi kemşkatin fiha misbah el misbahu fi zucaca. Her lehze Allah'tan nur dökülýändir. Ýylon kaya Allah'ın nygmaty nurmudan dökülüp durandyr. Ramazan aýynky artykmaş nur dökülýändir. İkinnin başga tüýsliýeni nur dökülýär Allah'tan. Adamlaryň ýüregine ruh ýerler gelýändir. Adamlaryň ruh açyly berýändir ikinniýerek. Gayrat et şonda mescide baranda, mescidin ýoluna, mescidin daşyna, inne sen sagaman aradan alyp barýan. Döwrüňdäki adamlary güldürjek bolup, ýa döwrüňdäkileri hawa berjek bolup, ýa döwrüňkilerin gowuny berjek bolup, gıybet etip de aradan yere dökagama. On 5 saatlar çay su içmän getdiňa. Ya töhmet edip, ya birinin derejesini kiçiltjek bolup, birini galdyrjak bolup, ya birda etjek bolup. Muvazip. Bir wagt ýalňyşdyň da görseň hawa berdiň, ya gıybet edipdiň. Ey subhanallah, estağfirullah, asan tüýkürdi gitdi dehret kıl. Günahın ýuwulsyn. Bir la ilaha illallah. Şol adama hayır dua et. Haman gıybet etdirmişdiň da falanydyň, şol adama dua et. Hudaýa men şoňyň gıybet etdim, meni de bagşla şoňda jaýyn cennet et, şoň günahyny magfiret et. Jabe bolsun.
ak hakıl, ak imandır. Tutyan adamlar kendiler inşallah bu gurrunlar. Mescitte gurrun bolma olsun. Şehirlerde azır ovalarda mescidin içinde dünya gurrun etýärler. Dünya gurrun mescidi giýirinden soňra dünya gurrun tätil etmelidir. Ola korraga adamlar gurrun degen özde. Jowan oglanlara aýdyp bilenak. Şoň ýüzüni gözdesele, näme ahun sırawatyň diýjekler. Ola kon adamlar. Haçan bu gurrunly kulaga girmeli. Mescidin içinde dünya gurrun mutlak haramdır. Ibadatın yeri dökýändir. Bir gow odun jengilin oduny bolsa, odu oklasaň şatırdap yanmaýarmy? Mescidin içinde gurrun etseň, edin ibadatın cehennem oklayan ýanyk hiç etip ýakýandyr ha. Allah üçin nasihat aýdýan. Mescidin hayyadyny gurrun etseň de ihtiramyny saklamaly. İnşallah mescidin hayyadyny dünya gurrun etse o haram bolmaz. Onu da mescidin kaptanyny bolansaň ihtiramyny sakla. Oha minni gün yaşar wagt bolly. Bir neçe yerlerde ulamalar aýdýan bolmaly, agzatçar bolly diýip gygyrmak bid'at, şeriatda ýok diýen bolmaly. Allah üçin aýdýan bid'at däl. Hazreti İbn Abbas aýdýanmyşdy. Agzatçar wagt bolanda bir adamy berýärmişdik, bar ýokadyk çykdy gözde diýänmişdik. Gün yaşanna bize habar ver diýänmişdik. Ol adamda deferak yere çykyp aýtýanmışdyk. Ey İbn Abbas, gün yaşdy diýänmişdik. Yani agzatçar boldy diýdi. Alyň ondan nahar ýeýliň, tagamy ýeýliň, ýa suw içeýliň diýänmişdik. Aham inna adan çekibi akşam okuyaýylýanmışdyk. Agzatçar boldy diýip habar vermek şeriatda bazatdyr. Bilmäni zol görün dadyny, işten dadyny aýtjak bolup ýürmellerler adamlaryň içinde. Inni gellik agzatçaryň ödüne. Hurma ýa suw ýa duq zat agzyny açmak. Kışın güni hurma bilen açmak. Tomsun güllerini suw ýa duq ýa suq zat bilen agzyny açmak sünnetdir. Hurma bizim mantagalamızda berkin uğudu kan yokumullardır. Hasta kızgın havalarda hurma bizim mantagalamızda adamların kanını yakyandır, kan yokyanlardır. Adamlara kellagır getirýändir. Bir ahuncan ya mollacan hadis şeriflerde Resulullah'ın derman sözünde hurmaları öwýä diýip gurrunu wa bolsa inşallah heftäň içlerini men özüm bilen gurrun etsin. On başga jogaplary wa, on bir filsefeleri wa, o Resulullah'ın aýdýanyň gurrunyň hikmetleri wa. On men bir märeket aýsam wagtym kemelip barýar. Hulasa tomsun güllerini bu mantagalarda su bilen ya duq bilen agzyny açmak sünnetdir. Soğuklatda bilen agzyny açmak, kışın güllerini hurma bilen agzyny açmak sünnetdir. Bir wagtda ay onna da Rasulullah hurma bilen açýarmyş ki bir däne ya agdaçyk dady başdan müşkili bolup görmer. Ýöne saglaňyzdan çüremey diýen hurma bizim mantagalarymyzda kan ýokýan nädir? Kan adamlaryň kelle agyrsy ya qanyň laqta bolýany, qanyň ýanýarlygy hurmada kan ýerliginden. Agzatçar wagtynda sünnetdir. Resulullah'ın sünnetindendir. Bir qaza az yemek, yoksa da suq nahar yemek. Suq nahar yemek. Men muna diýänim, şaýat bir märkede näme etjek buýrun aýtyp diýsin. Ýok. Aýdylmasyn musulmanlyň medeler harap arada tutansaň diýip. Diýdirmäliň özüňde. Suq zat bilen agzyny açmak. Bir wagtda medesi iştahasy odaklar çekmeýän bolsa, töp qaza iýänne bolsa, hatmen qattanna çaýy, suwy, duğu bolup dursun temedesi zahm tutmaz ýaly. Emma tarawadan soňra, hatmyndan soňra näçe jaý bolsa ýeti inşallah hiç medesine zerer bermez. Allah üçin meni hyzmatyňyza ýetirdim. Geleliň tarawih namaza, 20 rekat tarawih. 20 rekat tarawih. 20 rekat tarawih namaza. Elhamdülillah 20 ýyl mundan odallagy mescitlerde tarawih namazı bitir bir edipçilikli kan bolardy. Ýaş ol qorraqlarda da bolardy, ýaş kiçinräklerde bolardy ki elhamdülillah indi ýok Hudaýa şükür. Bir görüweşdiýän ýerlerimizde ýok, inşallah ki ýokdur hiç ýerde de. Adamlaryň öňküden edebi terbiýeti artypdyr. Elhamdülillah. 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 Ad-din kulluhu edep. Din şodur ki edipdir. Elhamdülillah. Terbiyet artsın. Ilim artsa qawdattır. Emma edip artyp dursun adamlaryň içinde. Ferhang artyp dursun. Terbiyet artyp dursun. Jamiä awadallansın. Zindigi awadallansın. İman awadallansın.